Ýokary Gödäwçilik Idarasyna geçiren masakda hormatly prezident bilen görkezmegine raýatlyda milli iqtisadymyň ähli ulgamaryna, jemgyýetçilik gurumlaryna hemem beýleki uğruna sanly ulgamy. Häzirki zamanyň ösen tejribesini ornaşdyrmak boýunça ýaýbanylan giň möçürli işleň alnyp baryşy barada çykyşlardyň näme? Belenşi ýaly sany tehnologiýary ösürmek, degişdirmeleňe maddi enjamy biniýadyny potgandyrmak, hemem olaň işini dünýäniň ösen tehnologiýalaryny sanly ulgamy ornaşdyrmak meseleleri häzirki döwrüň iň wajyp işlerdir. Şunun bilen baglykda edilen çykyşlarda bir näçe teklipleri ararlyp maslahatçylyk hemem ýerine ýetirilmeli güýpler kesitlendi. Mundan başga da ýurdumyzda kabul edilen döwlet hemem puduklaryny maksatnamalaryň ýygyderli durmuşa geçirişine gödäwçilik meýişleriniň alnyp baryşy barada maglumatlar boýunça çykyşlara orun berildi. Hormatly prezident bilen ýygyderli belleşýär ýurdumyzda alnyp barýan essenlik durmuş ýa-da ykdysady işe kanunçylyk noktanýalaryndan ýygyderli hemem toplumlaryny gödäwçilik edilmeliler. Şykyşydenler hormatly prezident bilen taşyrşy ýaly bar bolan oňy tejribäni umumlaşdyryp, öňde barjy tejribäniň ýaýradylmagyna hemem doranuş işini, şerde ulgamany kämilleşdirmek üçin öňde barjy usullaryň mümkinçiliklerini ýerlikli peýdalanmalygyna ünitjekdiler. Şoňa görä masada gatnaşyjylar burada hormatly prezident bilen öňde goýan wezipelerini talabalar ýerine ýetirmegine, ähli ukyp başarnyklaryny, hemem bilimlerini gaýgyrman zähmet çekjekdiklerini anandyrdylar.